Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 4-nji apreli hepdäniň duşanbe güni. Habarlar öndeligimde Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putiniň ýakyn ýaranlarynyň milyonlarça dolar möçberde pullary offshore giňişliklerden geçirmek boýunça ulanan gümürtük ýollarynyň üstü açyldy. Bu maglumatlar 3 aprelde ile ýetirilen Panama kağıtları diýip atandyrylýan uly görümli raportyň bir bölegi bolup durýar. Türkmenistanda döwlet resmiýetleriniň özlerini alyp barşyny we daşky görnüşini ketkitleýän resmi düzgünnama kabul edildi. Это отказ от личного мнения, которое выражается публично, но это вполне нормальная ситуация. Но вот когда это происходит в том виде... Türkmenistanda Derman bilen tutulanlyk aýdylýan Türkiýeli ulug sürüjüsiniň ogly öz kakaty barada 4 aý bäri hiç hili habar alyp bilmeýänligini Azatlyk radiosyna görüň berdi. Bize babamız için yardımcı olmasını, orada taleplerimiz var yani. Şuň biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikler bilen tanyş bolun. Azerbaýjan dawaly Dagly Garabag regionunda Azerbaýjanyň we Ermenistanyň güýçleriniň arasyndaky söwüşleriň 3-nji güni ýene 3 heskeriniň wepat bolanlygyny habar berdi. 4 aprelde Azerbaýjanyň Gorunmak ministrligi Ermeni güýçleriniň Azerbaýjanyň pozisiýalaryny hem uruş liniýasyndaky owalary agyr toplardan oka tutanlygyny habar berdi. Soňky maglumatlarda Azerbaýjan tarapyndan 15, Ermenistan tarapyndan 18 adamyň söwüşlerde wepat bolanlygy habar berilipdi. Şol wagtyň özünde de Azerbaýjan öz giňişliginde ýerleşýän emma bölünen daglyk enklawynda ok atışygy bir taraplaýyn bet edýänligini eglan etdi. Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew biz Ermenistan bawatyndaky pozisiýamyzdan el çekmeriz. Şol bir wagtda biz ok atışygy bet edilişine sin ederiz. Mundan soň biz konflikti parahatçylykly ýol bilen çözmäge sinen şarys diýdi. Biz öz prinsipial mövgimizden dönmeyeceğiz. Bununla beraber Soňky günlerde Dagly Garabag 1994-nji ýylda dören we regionyň Ermeni separatistleriniň gözegçiligine geçmek bilen tamamlanan etnigara konfliktin soňky döwürde iň güýçli zorlugy başdan geçirýär. Günbatar Orsiýet we Iran konfliktdäki taraplary asudalyga çagyrdylar. Gretsiýa Ýewropa Birleşiginiň Ýewropa migrasiýa hakyny goşatmak maksatly planynyň çäginde migrantlaryň birinji tapgyryny Türkiýe uğradyp başlady. Türkiýanyň Baýdagastyndaky 2 gemi 131 migrant alyp 4 aprelde Lesbos adatyny terk etdi diýip Ýewropa Birleşiginiň Serhet agentligi Frontex habar berdi. Pakistanly we Bangladeşli migrantlar Türkiýanyň günbataryndaky Dikili atly ýere akdyldy. Türkiýanyň resmiýetleri 500 adamy kabul etmäge garaşýandyklaryny ma'lum etdiler. Türkiýanyň Ýewropa Birleşigi öňçü ministri Volkan Bozkir 4 aprelde Ankara'da eden çykyşynda gelenleriň arasynda Siriýalylar ýok, birinji toparyň düzüminde Irakly, Pakistanly we Bangladeşli migrantlar bar diýdi. Daha bu gelenler içinde Suriyeli yok henüz. İlk gelen parti içinde işte Iraklı. Ýewropa Birleşiginiň arasyndaky Alalaşa görä Ankara Gretsiýa bir kanun geçen migrantlaryň we bozgunlaryň ekletini şol sanda Siriýalylary kabul eder. Ýewropa Birleşigi öz tarapyndan müňlerçe Siriýaly bozguny göni Türkiýeden alar we Türkiýe has köp mali kömegini wizasyz syýahatçylygy tizleşdirmegi we Türkiýanyň Ýewropa Birleşigine agza bolmagy ugrundaky gepleşiklerde öňe güdüşligi wada berdi. Ýewropa Birleşiginiň we Türkiýanyň arasyndaky alalaşyk adam hukuklaryny goraýjy toparlar we beýleki tanqidçiler tarapyndan ýazgyrylypdy. Kırgızstanyň prezidenti Almazbek Atambayew 7 aprelde Jemgyýetçilik bayramçylyk güni diýip senäni resmi taýdan eglan etdi. Halk aprel rewolýusiýasynyň güni diýilip eglan edilen senede 2010-njy ýylda ýurdun awtoritar prezidenti Kurmanbek Bakiýew wezipetinden agdaran rewolýusiýanyň ýyl dönümi bellenýär. Prezidentiň medeniýet gullugynyň maglumatyna görä Atambayew bayramçylyk barada permana 4 aprelde gol çekipdi. 2010-njy ýylyň 7 aprelinde hökümete garşy geçirilen we zorlugy öwrilen köpçülikliň protestleriň netijesinde 100 çemet adam wepat bolupdy. Bakiýew şonda ýurdy terk edipdi. Prezidentiň permanyna görä 17-nji we 24-nji mart günleri hem indi bayramçylyk seneleri diýilip eglan ediler. 2002-nji ýylyň 17-nji martynda Aksuw etrafynda hökümete garşy protestlerde polisiýa 4 adamy atyp öldüripdi. 2005-nji ýylyň 24-nji martynda Bişkekde hökümete garşy protestleriň netijesinde
aprelde prezident Askar Akayev häkimet başyndan çetleştirilipdi. Derňeje hatawatçylaryň halkara bileleşigi Orsiýatyň prezidenti Vladimir Putiniň ýakyn ýaranlarynyň $2 milyon gowrak pul salgytdan gaçyrmak üçin ulanan gümürtük offshore giňişliklerden geçirmek boýunça ägirt möçberli işleri hatawa alındy. 3 aprelde ýaradylan maglumat Panama Papers atly adlandyrylan uly gowrumly hatawatyň bir bölegi hökmünde çap edildi. Hatawa dünýä liderleriniň wesiýaty resmiýleriň baýlygyna pul geçirmek usullaryna we gizliliň hataplaşyklaryna şol sanda ulanylýan bir kanun ýollara degişli maglumatlary öz içine alýar. Bir wagtda birnäçe habar guramalary tarapyndan ençimedildi. Çap edilen maglumatda beýleki ýurtlaryň liderleriniň hatawatlary hem çap edildi. Gepleyer Adatlyk Radiosy habarlar gündeligimizde başlaýar. Orsiýatyň prezidenti Vladimir Putiniň ýakyn ýaranlarynyň milyonlarça dollar möçberde pullary offshore giňişliklerden geçirmek boýunça ulanan gümürtük ýollarynyň üstü açyldy. Derňeje hatawatçylaryň halkara bileleşiginiň 3 aprelde ýaradan maglumaty Panama Papers diýilip adlandyrylan uly gowrumly hatawatyň bir bölegi bolup durýar. Maglumatyň jekmejeklerini habarçymyz Aras Perwişden diňläli. Derňeji reportýerlerden durýan bir halkara topary Ors prezidenti Vladimir Putiniň ýakyn ýaranlarynyň $2 milyard köp puly salgyt taýdan amatly ýurtlardäki şel kompaniýalaryna geçirmek üçin iň gerimli şüpheli pul geçiriş ulgamyndan peýdalanandygyny görkezýän dokumentler paş etdi. Bu maglumatlar 3 aprelde ile ýetirilen Panama kağıtları diýip atandyrylýan uly gowrumly raportyň bir bölegi bolup durýar. Raportda dünýä liderleriniň we resmiýetleriniň baýlygy, pul geçiriş sistemalary, köplenç bir kanun gazylanan pullary hukuk goraýjy organlardan ýaşyrmaga mümkinçilik berýän gizlin hasaba alınan korporasiýalar hakda maglumat berilýär. Dürli habar guramalary tarapyndan ençimedilýär çap edilen materiallar Islandiýanyň we Pakistanyň premier ministeri, Azerbaýjanyň prezidentiniň ogul gyýlary, şeýle hem Saudi Arabistanynyň padşasy we beýlekler bilen ilteşikli kampaniýalary hem öz içine alýar. Raportda bu ýerdäki maglumatlaryň merkezi Panamada ýerleşýän Mossack Fonseca adly hukuk kampaniýasyndan ele geçirilen milyonlarça e-mailden we beýleki dokumentlerden ýygnalandygy aýdylýar. Ilki Germaniýanyň Süddeutsche Zeitung gazetine gawşyrylan maglumatlar soňra Washingtonda ýerleşýän derňeji jurnalistleriň halkara konsorsiýumy ICIG bilen paýlaşyldy. Daşarysydan maglumatlarda 110.000 korporasiýa bilen birlikde jemi 140 ýolbaşçynyň we syýasy resmiýiniň ady geçýär. Maglumatlar 40 ýyla goly döwri öz içine alýar. ICIG tarapyndan berilen goşmaça tekstde aýdyrşyna görä, sözsürümli offshore kampaniýalary we transaksiýalar kanuna tabin adamlar ya kampaniýalar tarapyndan ulanylanyna kanuna hesaplanypdyr. Ýöne bu gümürtük kampaniýalaryň gurulmagyna gatnaşan banklar, hukuk kampaniýalary we beýlekler bu işleriň bir kanun, salgytdan gaçmak ya korrupsiýa bilen ilteşikli ya däldigi barada barlyk geçirmendirler. Raportda bellenişine görä Putiniň köne dosty Sankt Peterburgly bir kompozitoryň $100 milyon baýlygy bar. Orsiýetde telewiziýanyada berilýän bildirişler baradaky bazarda agdyklyk edýän bir kampaniýada Sergey Ruldykin diýip atandyrylýan bu adamyň 12,5% paýy bar. Putiniň ýene bir dosty biznesmen Yuri Kovalchuk bolsa Russiýa bankyna kontrollyk edýär. Ol häzir bank bilen birlikde Krym ýarymadasynyň 2014-nji ýylda Kreml tarapyndan basylyp alınmagy netijesinde giýilen sanksiýalaryň aslynda. Raportda aýdyrşyna görä Kovalchuk bilen onuň banky döwletiň gözetçiligindäki bankdan $1 milyard hawfsuzlandyrylmadyk kredit almak üçin Kipirde sandal agacı diýip tanylýan offshore kampaniýasyny ulanypdyr. Soňra bu pullar ýokary göterim bilen Orsiýetde peýdalanypdyr. Sızan dokumentler Ors hökümetine degişli ýene köp sanly adamlary öz içine alýar. Dokumentlerde güniýe gytaklaýyn ada agdalýan beýleki döwlet başçylary, Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko, Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew we Kazakstanyň prezidenti Nursultan Nazarbayew ýaly adamlardan ibarat. Habarçymyz Aras Perwişiň maglumatlaryny dinlediňiz.
Gepleyer Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda döwlet resmiýetleriniň özlerini alyp barışı boýunça resmi düzgünnama güýje girdi. Resmiýetlerin özlerini alyp barışyny düzgünleşdirýän bu dokumentde wezipedäki adamlaryň daş keşfine degişli talaplar hem göz öňünde tutulýar. Täze talapnamalaryň jekmejeklerini Kardeşim Merdan Sariýew gurrun berer. Türkmenistanda döwlet gullukçylarynyň etikasyny we özüni alyp barşyny kadrlaşdyrýan ýörite kanun kabul edildi. Döwlet gullukçysynyň etikasy we gullukda özüni alyp barşy hakyndaky Türkmenistanyň kanuny türkmen resmiýetleriniň egin eşiginden başlap, olaryň jemgyýetçiligiň öňündäki ip içme kadrlaryny çelini hemme zady düzgünleşdirýär. Türkmen prezidentiniň 26 martda gol goýun bu kanunynyň 13-nji maddasynda türkmen resmiýetleriniň egin eşik talaplary beýan edilýär. Oňa laýyklykda mundan beýlek wezipä borçlaryny ýerine ýetirende döwlet gullukçysynyň daşky görnüşi raýatlaryň döwlet idaralaryna bolan hormatyna ýardym etmeli. Gullukçylar resmiýetlik, sabarlylyk we däwe eýermek bilen tapawutlanýan umumy kabul edilen istipatyna laýyk geýinip gezmeli. Türkmen metbuatynda 31 martda çap bolan bu kanun türkmen resmiýetleriniň raýatlary bilen gulluk maslahatlary ýa-da gaýry gulluk aragatnaşykda wagtynda ip içmekden ýa-da gaýry soňa meňzeş hereketlerden saklanmalydygy hem aýratynlyk talyp geçilýär. Kanunda döwlet gullukçysynyň borçlary beýan edilen 6-njy maddasynda türkmen resmiýetleriniň şol sandy köpçülikden habar teristlerinde öz pikirini beýan etmek ýa-da maglumatlary bermek ýaly hukuklary çäklendirilýär. Ýagny döwlet gullukçysy jemaat öňündäki çykyşlarynda we gulluk maglumatlaryny bermekde döwlet idarasynda bellenen düzgünleri berja etmäge. Jemaat öňünde çykyşlarda şol sandy köpçülikden habar beriş teristlerinde haritlaryň, isleriň we hyzmatlaryň Türkmenistanyň çägindäki gymmatyny, ähli derejedäki büdjetleriň görkezüjilerini, döwlet kararlarynyň, döwlet bergileriniň möçberlerini beýan etmekden saklanmagy borçludur. Kanunda muňa Türkmenistanyň kanunçylygynda göz öňünde tutulan halatlar girmeýändigi bellense-de olaryň anyk mazmuny aýan edilmeýär. Şeýle-de 6-njy maddada döwlet gullukçylarynyň döwlet siýasatynyň we gulluk isiniň meseleleri boýunça öz pikirlerini jemaat öňünde beýan etmeli däldikleri hem bellenip geçilýär. Gurrungy giden täze kanunda gullukçylaryň wezipelerinden hyýanatçylykly peýdalanmaly däldikleri we resmiýetlerin korrupsiýa ýagdaýlary boýunça habar bermäge borçludyklary hem aýdylýar. Döwlet gullukçysynyň etikasy we gullukda özüni alyp barşy hakyndaky Türkmenistanyň kanuny metbuatda çap edilen pursady öz güýjüne girdi. Kardeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanda döwlet resmiýetleriniň özlerini alyp barışynyň geýnişiniň bir düzgün alaýaklykda kethitlenmegine şuňku nähili zerurlyk bar. Umuman şeýle tejribeler beýleki ýurtlarda barmy we olar näme derejede tapawutlanýar? Biz bu sowallary merkezi adewonçy bilermen orsiýetli analitik Artyom Ulunýany berdik. Türkmen resmiýetleriniň etikasy bilen bagly kabul edilen bu soňky karar barada näme aýdyp bilersiňiz? Но здесь существует сразу три аспекта этой проблемы. Первый — это международный... Bu meseleni aýdynlaşdyrmak üçin oňa 3 ugurdan çemeleşmeli. Birinciden bu halkara derejesindäki tejribe, dünýä praktikasynda çinownigiň etikasy diýen zat ozoldan bar. Feýrek ýagdaýlarda haçanda biri ise alnanda bu dünýä kağıt ýüzündäki talaplar bolup galýar. Aglawa ýagdaýlarda bolsa bu däp desturdur. Dünýäniň tas ähli sivilizirlenen ýurtlarynda emeldarlygyň esasy prinsipi bu hökümet başyndaky häkimete ıgrarlylykdyr. Ýurduň başyndaky prezidentler, partiýalar çalyşýar, emma çinownik şol bir anyk edýän isi bilen gümrah bolýar. Bärde belläp geçmeli zat sivilizirlenen dünýäde häkimetiň başyna geçen täze güýç ozal hökümetiň ýöreden siýasy institutlaryna çapraz geljek siýasaty alyp barmaýar. Şonuň üçin bu ujypsy siýasy aýratynlyklar çinowniklar üçin onçokly möhüm hem däl. Emma başga ýurtlar hem bar. Olarda çinowniň etikasy siýasy rejimi dolu tawinlik bilen çäklenýär. Это прежде всего именно политическая лояльность к конкретному существующему режиму. Anyk döwletleriň misalynda gurrun beräýsiňiz. Мы можем сравнить это, например, классический пример, конечно, это Корейская Народная Республика. Elbette, ilk welena Koreýanyň Milli Demokratik Respublikasy ýadyna düşýär. Şol prinsipler belli bir derejede Xitay Halk Respublikasynda hem bar. İslam Respublikasy ýa-da monarhiýasy diýilip resmi derejede yglan edilen käbir musulman ýurtlarynda hem şeýle ýagdaýlara duş gelse bolýar.
Misal hükümünde Pakistan İslam Respublikasyny ýa-da Irany getirse bolar. Elbetde bu ýurtlara mahsus öz aýratynlyklary hem bar. Emma biz häzir postsovet ýurtlarynda kemale gelýän ýagdaýlar barada gurrun edýäris. Bu bolsa meniň häzir çelini beýan edenlerimden düýüp götür tapawutlanýan bir ýagdaý. Arada 20 ýyldan hem artyk wagt geçdi. Gurrun edýän ýurtlarymyzda çynowniçilik aparaty entek dolu ornaşdyrylanok. Siyasi medeniyeti bolmadyk bu ýurtlarda gurrungyny edýän meselelerimiz boýunça öz bolusly siyasat ýürüdilende, bu dünýäniň beýlik sivilizirlenen künjeklerinde belli bir derejede geň taňlyk görünýär. Ну, неприемлемы порой бывают, или выглядит довольно странно для многих цивилизованных стран. Türkmen mediasynda görkezilýän görnüşlerden ma'lum bolşýaly bu täze kanun kabul edilmezinden odaly hem türkmen resmiýetleri bir meňzeş giýinýärdiler. Olar görüdilýän siýasata çapraz gelýän zatlary hem aýtmaýardylar. Indi bu düzgünleriň kagyz ýüzüne geçirilmeginiň nähili ähmiýeti bar? Ну, в принципе, если начать вообще с принципа существующего в чиновничестве. Чиновник öz sagty pikirini jegmeçiliň öňünde beýan etmediligine adaty bir zat hükmünde garalýar. Emma haçanda bir ýurtda hiç bir adam resmi häkimete garşy hiç zat aýdyp bilmeýän bolsa, onda ýagdaýlar başgaçarak bolýar. Diýmek, türkmen häkimiýeti bu kanunyň üstü bilen ýurdun emeldarlar gatlagyny öňküsinden beter öz gözegçiliginde, kontrollugynda saklamaga umtylýar. Bu ýagdaýlarda käbir netijeler öz-özünden peýda bolýar. Ýurt başyndakylar ýürüdilýän siýasata garşy öz pikirlerini aýdyp biljek çynowniklerden heder edýäne meňzeýär. Men muny oppozisiýa diýip atlandyrmazdym. Ýöne haçanda çynownikler rejime garşy çykyş edip başlasalar, munyň sistema garşy uly zarba boljakdygy aýdyn. Bu kanuny ulanyp häkimetler hatda häzirki ýagdaýda da öz pikirini aýdyp biläjek çynowniklaryň sesini semetmek üçin kanuny esas döretdi. Başgaça aýdylanda ýurt başyndakylar çynowniçiligi, ýagny emeldarlar gatlagyny aýratyn bir sınıf hökmünde kontrollukda saklamagy finansiýarlar. Иными словами, это полный тотальный контроль над действиями чиновничества как класса. Merkezi boýunça siýasy bilermen Artyom Ulunyan bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Bu temadan azadhabar.com websaytymyza okuwçylarymyzdan gelen tesvirleriň birinde atsy zatly okuýjymyz kommunist rejimiň dowamy näme gerek, her kimi bir meňzeş edip robot ýaly guletjek bolýarlar diýip belläpdir. Bu pikir elbetde okuýjymyzyň öz şahsy pikiri bolup Azatlyk radiosynyň pozisiýasyny aňlatmaýar. Hormatly radio dinleýijileri, Türkmenistanda resmiýetlerin we hatda ýöneki raýatlaryň edara okuwjalarynda köpçülikliň çärelerde bir meňzeş giýinmeginiň talap edilmegine siz nähili garaýarsyňyz? Öz pikirleriňizi biziň azadhabar.com websaytymyzda tesvir görnüşinde ýa-da Facebookdaky we Wkontakte sosial ulgamlaryndaky sahypalarymyzy hem ýatdan çykarmaň. Azadhabar.com websaytymyzda Türkmenistandan derwezan.net ýa-da garawum.info proxy saytlar arkaly girip bilersiňiz. Gepliýär Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda derman bilen tutulan gaýdylýan Türkiýeli ulaq sürüjüsiniň ogly öz kakasy barada 4 aý bäri hiç hili habar alyp bilmeýänligini aýdýar. Türkiýeli 56 ýaşly Mustafa Sarynyň ogly Fatih Sary Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolup öz maşgalasynyň aladylary barada gurrun berdi. Gelin onuň bilen geçirilen söhbetdeşligi dinläýälim. Türkiýanyň metbuatynda çap edilen bir habarda 56 ýaşyndaky Mustafa Sary adly bir türk ýük ulagy sürüjüsiniň Türkmenistanda tutsak edilenligi barasynda dürli maglumatlar berilýär. Kakanız Mustafa Sary Türkmenistanda näme sebäpli tutsak edilipdir? Babam Türkmenistan'da 2015 12. ayın Kakam Mustafa Sary 2015-nji ýylyň 15-nji dekabryna Türkmenistan'a Pol serhet kapısından giren makaly diýşagyr üçin Eýranyň alan dermanynyň ol ýurtda gadaganyň sebäpli tutsak edilendigini ondan 20 gün soň oň sürüjü tanışlarynyň öwrendim. Kakamyň tutsak edilendigiň barasynda Türkmenistanyň ýa-da Türkiýanyň ilçi kanallary
ýa-da resmiýleri bize hiç hili habar vermediler. Türkiýede we beýleki ýurtlarda gadagan bolmayan tramadol atly dermanyň 2-3 gramy ýanyna bar eken kakam Türkmenistana ýukulow bilen baranmakaly. Tramadol atly derman Türkmenistana gadagan bolan üçinem kakamy hergetden geçen wadyna tusak edipdirler. Kakamyň ol dermanyň Türkmenistana gadaganlygyndan habary ýok ekeni. Häzir biz 4 ýarym aýdan bäri Türkmenistana tusaklykda bolan kakamdan habar alyp bilemzok. 2016-njy ýylyň 3-nji martynda Türkmenistanyň kaziýeti kakam Mustafa Sary bilen baglanşykly ýurtda gadagan olan dermany ulananyň üçin 7 ýyl azatlykdan mahrum edilmek barasyna karar kabul edýär. Kakam diýşar sebäpli o dermany alypdyr we muny inkar edenok. Türkmen devletinin mahkemeleri buna 7 yıl bir ceza uygun görüyor. Fatih Sarı 3. Mart'ta kakam Mustafa Sarı suud edildi diýdiňiz. Kakaňyz suud edilmeden ol size ýagny maşgalatyna habar berilimi? Şeýle-de kakaňyzda Türkmenistanda özüne aklawçy tutmak, öz hak hukugyny goramak mümkinçiligi berilipdirmi? Türkmenistan Aşgabat Türkiye Büyükelçiliğinden Türkiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasyndan durmuş bir kakamyň suuduna gatnaşypdyr. Türkiýanyň ilçihanasynyň maglumatyna görä, suud mahalyna Türkmenistan döwleti kakama bir aklawçy bilen bir dilmaç beripdir. Türk ilçihanasynyň işgäri durmuş bir Türkmenistana şeýle gadagan dermany ulananlaryň kanunyna görä 6 ýyldan 9 ýyl içinde azatlykdan mahrum edilýändigini aýtdy. Kakamyň gadagan dermany ulananyň üçin 7 ýyl kesilendigini, eger gadagan dermanyň söwdasy bilen meşgullanan bolsady, onu Türkmenistanyň kanunyna görä 9 ýyldan 15 ýyl içinde ýyl kesilip ceza berilerdi diýip düşünürdi. 9 yıl arası olduğunu söylemişlerdi kendileri. Fatih Sarı kakaňyz Iranyna diş ağrı üçin alan tramadol atly dermanyň Türkmenistanda gadagandygyny bilmändigini aýtdyňyz. Suud mahalynda kakaňyzyň aklawçysy ýa-da Türk ilçihanasynyň wekili bu ýagdaýy kaziýete düşündirmändirmi? Ýagny kakaňyzyň kanundan bihabardy göz tutulmandyrmy? Yani bunu savunmuş ama şöyle bir şey söylüyorlar bize. Olur kakamyň gadagandan habarynyň bolmanyny düşündiripdirler. Ýöne kaziýet bu ýagdaýa başgaça şemeleşýär. Meselem kaziýet kakamyň aklanmak üçin hamala dermany başga biri bilgeçliğin beripdir ýa-da goýupdyr diýer ýaly fotosuratly ýa-da video düşürilen bir delil sugutnama talap edýär. Kakamyň diýişini çekdirendigini suwut edýän bir suraty bar. Ol suraty Türk ilçihanasynyň wekili kakam suud çaýyny o türka düşürüpdir. We men ol suraty Azatlyk radiosyna iýerdim. Elektronik hat salgysy arkaly bir delil hökümine. Türkmenistanyň kaziýetiniň başga biri dermany bilgeçliğin beripdir ýa-da goýupdyr diýmek üçin ýanky ýaly delil talap etmek maňa düşnüksiz we manysyz gelýär. Türkmen makamları belgeli. Bu biraz bana mantıksız geldi. Anlıyor musunuz? Fatih Sarı, onu siz burada Türkiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasyna ýa-da Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasyna tagalla etmäge hinaşdyňyzmy? Çok talebimiz oldu ama dediğim gibi hani büyükelçilik sonuçta Türkmenistan devletinin tagalla hem kömek edin diýip gaty köpüýü tuttuk. Türk ilçihanasy Türkmenistan döwletiniň kabul eden karary bilen baglanşykly hiç sad edip bilmeýänliklerini aýtdylar. Kakam Türkmenistanyň Lewap welaýatynyň Seydi şäherindäki tutsahanada saklanýar. Tutsahanadaky kakam bilen hiç ýyl aragatnaş gurup bilemzok we ondan habar alyp bolanok. Men Türkmenistanyň prezidentine bil baglap oňa hat ýazdym we adaty poçtanyň üstü bilen uğratdym. Iýeren hatymyň prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň eline gowuşmagyny umyt edýän. Hatymda kakamdan habar alyp bilmeýändigimi aýtdym we ondan kömek soradym. Diňe suud mahaly ara kesme berilende Türk ilçihanasynyň töwerläsi netijesinde kakam bilen 15-20 sekund telefonuna gürleşek boldum. Ýöne diňe oň sesini eşitdim we onda da kakam gürläp bilmän hamsygdy. Hatda suud bolandan soň hem kakam arada kabul edilen karary bize hiç kim habar bermedi. Men kakamyň günäsiniň ýokdugyny ananýan. Kakam garynjanym ynjytjak adam däl. Özüm yetim bolan biri, ýagny durmuşda agyr kynçylygy gören adam. Şoň üçin hem kakam bikanun işler bilen meşgullanjak biri däl. Kakamyň mähirli, yüzüm oň erwet adam däl suud edýänler. Biz hatda Türkiýanyň Daşary işler ministrligine kakamy iň bolmanda Türk tutsawhanasyna getirip bolmazmy diýip ýüz tutup gördük. Türkiýanyň Daşary işler ministrligim Türkmenistana salasaly.
Ýöne 2013-nji ýylda tutsawlaryň çalşygy barasynda iki ýurdun arasynda şertnama gol çekilenen bolsa, Türkmenistan tarapy taýýarlygyny tamamlanmagyny sebäpli şeýle ýagdaýyň bolmajakdygyny we Türkiýe getirilmeli 20 töwereginde Türk tutsawyň dokumentler dolu taýýar bolsa bu sebäpden getirilip bilmeýändigini Türk konsullugynyň üstüne öwrendik. 20 saniye ben sesini duydum, ondan sonra kendisi ağladı. Türkmenistanda tutsak edilen Türkiýeli ulaq sürüjiniň ogly Fatih Sary bilen geçirilen söhbetdeşligi kardeşim Sehradan dinlediňiz. Türkmenistanda gurulýan Altyn Asr köli tutuş merkezi Aziýanyň ekologiýa ýagdaýyny gowlandyrar diýip Türkmenistanyň prezidenti ýekşenbe günü aýtdy. Garagun çölüniň orta arasynda emeli ýagdaýda zeý suwlaryny ýygnamak boýunça ençime ýyl bäri amala aşyrylýan bu proýekde degişli ilmi maglumatlar köpçülige el ýeterli däl. Şol bir wagtda yerli synçylar gurulýan köliň töwerek daşa ziýan ýetirýän alamatlarynyň bardygyny gurrun berýärler. Biz bu ýagdaýyň jekmejekleri barada gurrun bermegi sorap Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bogaýew bilen söhbetdeş bolduk. Türkmen prezidenti Altyn Asr kölüniň gurulmagynyň ähmiýeti barada çykyş etdi. Amanmurat ağa, siz bu sebäpde ýakynna baryp gördüňiz. Häzir bu ýerde näme edilipdir, nämeler edilýär? Altyn Asr Türkmen kölüne men bir gelegem bir näse gerek baryp gördüm. Edil soňkuda gurdy. Altyn Asr Türkmen kölüniň suwunyň esasan ýygmanýan ýeri bolan Karaşor diýen çöküklükde ummasyz suw ýygnanypdyr. Şol suwun köpelmegem, artmagam dowam edýär. Edil suwa bir gyzgalaňly derejede dowam etmeýänem bolsa, Altyn Asr Türkmen emeli kölüne balygy köpeltmek hemde şonu balykçylyk bilen mesullanýan hozurluklar döretmek işleri alınıp barylýar. Amanrada şu edilen zatlar kölün gurulyan sebitinde ýaşaýan ilata nähil täsirini ýetirýär ýa-da ýetiripdir. Altyn Asr Türkmen köl diýilýäniň özü suwunyň ýygmanýan ýeri bolan Karaşora bir ilatly owalardan esli daşlykda ýerleşýär. Şonuň üçin edil kölüň özüniň ilata ýetirýän täsir hakyna gurrun etmek entek ýer. Ýöne kölü her vilayetden ayrı garym kanal gadylyp suw çekildim. Ine şu akawalan geçen ýerine bolan ekolog taýdan gowy bolmady kadifeler ýüze bir öwür meýdanlarynyň daraldy. Owallaryň öz owasyny arkaýyn gelip gitmegine de erbet täsirini ýetirdi. Sebäbi gadylan kanal garymyň suňlugy käýerde hatda 15 metre çelli baryp ýetdi. Ondan her 15-20 kilometrden goýulan köprüni gözläp owala adamlar şol kanalyň boýuny syrıp gitmeli bolýar. Owasyny öň aýdaly gördüm elýäke ýarym saat belän bolsa inmişim 3 saat 4 saat çekýän gedekler bar. Diýen bar däl. Men ýa-ni vilayetlerden çekilen kanallaryň uz boýda bir geldigini aýtdym. Ine şol zeý kanallar uz boýda gadymky am derýän akan akawasy bilen akyp gidenne de Türkmenistanyň kadymy taryhy ýadygärlikleri bolan Ilaýtyda bizim eramyzdan öňki asyrlara degişli bolan Parfiýa döwletiniň gülläp ösen nuruna degişli bolan ýadygärlikleriň goloýundan edilýänini aksetýä birler öň taryhda öwrenilen ýerler olar izdigala Tarayhan mawaýaly bir giden ýerler ine şu ýerlerdäki bizim eramyzdan öňkü taryhy ýadygärliklerin himik elementlere baý suwlarynyň täsiri bilen kemden çüremek bilen gümrülmek bilen muna aýtmak gerek. Bizim adamlar däl, hem adamlaryň taryhyna da serwet täsir edýän ýerdi. Kardeşim Sehranyň Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron poçta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron poçtaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn.
7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gizikdirmä. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.